Adamdan ýalňyz bir ýadygärlik galýa. Ol hem oň durmuşda bitiren işlerdir. Saýlap alan altyn ýolumyzda özümizden soňkulara beýik ýadygärlik kaldyrmak her bir türkmen raýatynyň gursugyna bolmalydyr. Şol mukaddes maksat bilen işlemelidir, ýaşamalydyr. Beýik Sapar Murat türkmen maşy mukaddes ruhnama. Balalar, alğan, Hemran çağırın, tiydirak gelsin Merik. Hani köşüştünü. Minem sen ýaly ene, minem muny ey görgen. Tügüleme. Dağ ýaly taýçanagy dünýäge inlerdiň. Muň adyny köpet dağ goýarys. Goýul ululyp, hol beýik dağ ýaly adamlar söýgüsine münasip bolsun. Min sana alaca da kayın. Goýul seni gözden dillen bela bekerden saklasın. Tidire! Berekella! Yeňiş bilinki bolmalydyr, bilinki! Ana var haylan uğradı. Vay hemen takallas. Ana gördün mü? Laçınım tamam mı? Hani köpet dağım gayretı. Vah, şu at kamçılyanlar bir elime düştürdü men. Edil düt müydü diyecekti. Köpek dağım berekella. Hay berekella. Yol verin karı enengde. Hani yol verin. Sana dönün oğlum. Vah sana dönün. Muhammed Kulu Seyf'in adını yitirmeseniz bol ya. Getir oğlum. Getir halini. Ine oğlum köpek dağı menden serpay. Al oğlum. Al. Atar kafana. Kara gözlerine dönün. Aklına dönün. Hemra oğlum. Gel de verik. Bağrına basa yeňijiňi. Şeýitjeňe bilýädimle. Hakkın eğil bolacak mı? Ihlat etsem bolar oğlum. Ihlat bilen söýgüň bolsa bolmajaklar bolmaz oğlum. Berekella köpek dağım. Sağ ol. Hay yeňijiň köşeş. Hani durma kali. Siz atı kamçı çalar mısınız? Hani sizin namusunuz, menem düzgeniz diýsene, tahir bir kamçı çalmana bileňiçi boldy. Utanagla. Durma kali. Ecem, deredin ey ecem, dahil deret ecem, orkadyalar ecemi. Ecem orkadyalar ecemi. Han köşeş tökbetjan. Matlaga dinle hele. Türkmenistan Üniversitesi Halk Maslahatı'nın ismi için ruhiyet köşküne yanarlar. Semra, öýdemi? Murat geldi.
Geleveri. Salam aleyküm. Aleykümselam. Gel geç otur. Geçip oturmayın. Hakim çağırıyor. Şu vaat geldin niye? Yadır bara ayar. Oluyor. Bu hakimiyetin en yukarı vurulmasıdır. Han sen aysan Emra. Sen bizim atlarımıza haçan iyilik edecek. Men şeyle de atlara seredip biyörne. Bilyen. Yöne ol Koçmuradın şahtatları. Bir de sen Bayhan birleşin atlarını seyretmen gerek. Men hem özüme hayran. Yönümen başka lazım yok da. Men on yanına köpetdağ üçün vardım da. Olatı men taylığını niyet ettim. Son Koçmurad onu bizim Dayhan birleşimizden satın aldı. On son gidiverdim köpetdağın yedine düşüp. Eyemiz haramzade olsa da, on eline katmen yüreğimin yağı da. Düşünyen. Köpetdağ ähliyemizin buysoncumuz. Yönü şeylatın bir kezzabın eline düşme oli gatı inanır ya. Tağıtı Süleyman'ı ziyada Bedevminin düşür üçün hıyala Şan şöhrat getirip gödül diyara Yad boşortun kurup ben yadına bedev Can bedev Can bedev Bedegi sen tomoşolu toylarım Oyna böğüllerde arman koymadım Yıldız sıçradı yanır boynul toyunum Tevil kakı barsın ayına bedev Can bedev Can bedev Can bedev Bedev attır ot şehidin kanatı Görevli kardeşi canatı Babam var pirin haktan halatı Sen de gersen dünya malına bedev Can bedev Can bedev Kapar altın kümüş vele şayladım Soltanı sen mehelleli aylavam Kurşulup götürülüp başımı ayladım Çorkun kanatını yayıla bedev Can bedev Tahir, Mutluyan, birincilik alıpsın. Aha Bekki, ağırma veri. Var ol. Tüveleme atına sen doğray. Hey, sen atın ne öyle? Men atımam doğru ho. Gel görsün. Munyalatın tek hiç yerde görenlersin. Kâde verdiler. Sen beydip öğretin öp meni köpetdağımdan da sastırayım mı? İşret ol, işret. Bunun içinde ne yemediysen var. Ne bu soğuducu, bu orta yıladıcı. Bunu ruvatta olasan aydım sağlayanlar ya. Dürlü havarları eşitip bol ya. Şun ağlattıkları yer aydan geldi. Bunun hareket edişine mi görecek mi? Görül vakali ecemenin füryanı şun yalı olmalı. Hem benimizin kem bir mengde can değil de. Be, bu kambayının yürek barayanım kendir bildiren ok. Edildiğini büyük barayani al rahat. Mun paktayışı da bir deret. Be, görsün amını. Tüvelime paktanı beyle uyan olsa, onunla tiz vakti yük kurtararsınız. Elbette. Bir, bu surattaki bahardaydan idi. Ayna yandı. Bildin. Ne hili? O odan uydu. Ayna deysen ayna. Haçan toy. Aytma yadından çıkarayım onu. Hey, senin bir yadından çıkarıp bormuyor. Toyda köpetdağı çaptırıp bizim silahımızı almalı vardın ha. Onunla gürrün olmaz. Yöneğini hiç kime aitmağın. İlki sana aydandır. Menden arkayın ol. Menden hiç çağıt dep sıkmaz. Sen yönü toyun tizleştir. Özümüm oğlum androm oğul. Hay zangar. Bolanı Bekki, sağ ol. Sağ ol.
köpet dağı. Çu! Çu! Hay berekella deyler. Deyda. Tuvalemedi zanim. Ver ulan kolaysını. O gıyrata dağa teret. Doğru yunkudan petteldir. Emrah, yine bir kıtancak tayalcak. Oları da özün teredersin de. Oho, yenici gel ya, yenici. Hay, berekella. Ver bu zağadın olsunu. Doğrudur yigit. Oho, kızım. Yensin mutlu olsun. Yine işim sıkıp barıma bilmedim. Ben sana yensin için soğuk kovsulayım. Koçmura da gerek değil. Hay kanı oğlu tanim. Bayraktan bir yüzden ölür mü? Yine benim bayrağım. Çu! Çağanım şeyle terbiyeleyerler mi? Ürkok maliyalet koyup sana onu. Terbiyete yetik durum. Ha ne öyleyinle. Yönüden kırı. Ata doğru sapyası. Emrah, hani verik gel bir daha korku değil. İnim, bu atını bir talım geldir. Hele de bulur. Bağırdı men atlam. Bir-birinin oğudun. Mele, gıyrat, harlavat. Teret, gözün ayrı ayarlar. Hay, hay, berekella. Ver bulur Teret. Ama şu atlan kırıydara kâni ödü. Mağı verdi, mağı ver. Köpet dağılır Teret. Söylemedi yani. Şoňa dağa näme berdiysen bezek diýip duranlar var. Garız batlaryň hrydarlara kän ho. Göre bular hemda. Näme edim ýa-ni? Hani bir atlar diýdimi? Sene şu atlan teýdi. Men bolsa şu atlan eýedi. Hani näme atlar? Näme edem de men? Heme awradan düşmeller. Heme şu atlardan peýdaçyk görmeli. O mümkünler. O neymiş? Hem avray kadar. Hem atlardan peyda görmek. Meh, şey diýsene. Atı söyleyen adama avray gerek. At keramet. Onu söysen avray getirir. Avray olan yerde de keramet bolar. Meh, sen bu zahar kelleğinde akla var o. Sen yöne teyze olmalı. Alo, ova. Valya, hadi valyan, valya. Yöne avraydır bolin. Bir yerden peydacık görmeyecek olsan yaşap balanak. Düşünýän mi? Çoňa düşün. Söhbetcan, men ähli zatlar taýýarlandyryn eşitýäňmi? Söhbetcan, men aýdanlama düşündiňmi? Hawa düşündüm, akjymalaja men hemme zada düşündüm. Çörek taçykdydyr. Nahar qadynny. Bökbök qapdy, özüm ýuwlujy. Bir akjymalaja meni de bu zada ýatdan çykartdyňyz. Uy, ýatdan çykan zat nämek ol? Taýýar nahar näde ýemeleşanymaz. Söhbetcan, seni oyun keno bolýanna men gittim. Uy, Söhbetcan, qaqaň elini nahar gyzyryp bermek undaýmagyn bolýarmy? Oho, bu näme türkmen atlary?
Türkmenistan'da dünyada deňi taý bolmadyk ahal tekatlylar yetiştirilýär. Bu işte belli bir teýitler uly iş bitirýärler. Olar atlary östürip yetiştirmegiň ata-baba dowam edip gelýän milli aýratynlyklaryny peýdalanýarlar. Şeýle teýitleriň birinde Hemra Muhammed Guliýewdir. Ol ödegini Laçyn, Garlawaç, Garawa diýen ýaly dünýä belli ajaýyp ahal tekatlaryny teýsen meşhur Muhammed Guliýewiň oguldyr. Bu zat teýsen häzir geçtiren Köpetdağ atly bedew at çapşyklarda hemişe ýeňiş gadanyp halk köpçüliginiň söýgütine münasip bolýar. Oh, kompýuteriň beri işledi. Näme iş alyp bitirýän ho? Tahir seret internetde kakam hakda yaptırlar. Köpetdağın üstüne kakam. Doğrudan muňa serede. Be, kakam Köpetdağım goýup duray. Innimini bütün dünýä bilýärmi? Howa bilýär, yer ýüzi bilýär o. Kakama da seret, Köpetdağa serede. Berekalla söhbet. Sene gatgo habar aýtdyň. Mun derro kakamy etirmeli. Tahir ber, gel internetde atlar bardy, ýene habar bar, gel seret. Tahir nire seretýän ay? Seň işiň bolmasyn. Ayda. Tahir nire barýan ay? Häzir gelýän. Tahir, ol nire barya qaray? Aha, bildim indi seniň nire baryanyny. Ey Tahircan, ışığın yolu gatım şokot yol bolar. Bu yollu rincim şokot köp görülse gerek. Ança aşıklar ış gelinen dağ dedik geçtiler. Işığın yükü dağdanam ağırdır. Odi doğdu hodundanam beterdir. Ey Zöhrecan, gel bir yerde ağlaşıp gammaymul oturmaanda bağa seyle gideli. Ece! Näme bolýar? Gıyıkılığında ne teňet? Ece ýaň men gürlämde, men bilen ýene de kimdir biri gürlänýäli boldy. Bu ýerde biri bar. Towa taksir. Şu oýunuňyzy bir çaltyrak oýna görýän. Halis ýütgäp barýanlygy hany ýöreýär. Gıyrat ayağın kallar nalın kakayın Dıydıngdan aşağın hıyna yakayın Yırtır imin berip suwa yakayın Gıyrat mini çanvile sen yetir ey can Akçım alıyam getiran çayını Dogoncan, deriň ýetdirle. Şähtiň açyk, ýüdüň ýylgyrjaklap dur. Sen bugün ne diýip çally? Ay hiçle, ýöne. Men Tahiryň üstünlüklerini gowanýan. Buýsanýan. Dora göri, gaty berme. Tügelemedi, birden gözüň degäýmesin. Dogrudanam akçam alýam. Tahir oňat ýet bolup ýetişek. Şeýle bolsun naherne. Kaka oturma. Ha, geldim oğlum. Geç otur. Tügeleme. Sene yigit çıkıpsın. Hova. Şu gedege göz görközdün. Çapışın gatı üytköşük boldy. Kaka, internette seni hakda yaptırlar. Sana ussaz sesi yaptırlar. Boho, onunla bütün dünya belli olup dursa. Hava kaka, atam hakkında da yaptırlar.
Onun dünya belli garlavaç, laçın, garavuz diyen ahal teka atlarını sislerini vardı yaptırlar. Ol atlar doğrudanım dünya belli atlardı. Ayratynam garawöz. Garawöz. Ol atan pakyryň gurrun mermegine göre şo atlar ýynnamlykda, owadollukda ol atyň öňüne düşen at bolmandyr. Ol özüniň akyl paýhasy bilen tutuş owa adamlarynyň söýgüsini azanyp olary hayran galdyrýan eken. Biler bolsaň, sen şu atky minip ýören köpet dağınam şol garawöziň neslinden ne? Köpet dağıny önat dälligini öňden bilýädimle. Edide okuwçylar, Bektir darymyzyň mukaddes ruhnamasyna size degişli şeýle dürdäne setirler bar. Ýaşlar her bir aýdylan zada dogry hem dürüst düşünmelirler. Her bir aýdylan zatdan dogry netije çykarman başarmalar. Mehriban okuwçylar, biziň hemmämiz Edis darymyzyň mukaddes ruhnama kitaplaryny öwran okap çykdyk. Şuňky ruhnama dersimizde men siziň mukaddes kitaplary baradaky nukdaý nazaryňyzy biletim gelýär. Howa toýlaýba? Biz mukaddes ruhnama şamçyrağymyz diýäs. Şamçyrag bu ýagtylyk bolsa ýaşaýyş. Ruh ýaşaýyşyň bismillahdyr. Hemme ýollar ruhdan başlanýar. Dünýä bir göwre bolsa ruh onuň janydyr diýip beýik serdarymyz mukaddes ruhnamada aýdýar. Berekella toýlyba, sag ol. Gör nähili oňat pikirleriňiz bar eken. Men muňa begenýän. Hani ýene kim aýtjak? Amanyba, sen aýtjakmy? Aýday. Muğallım, menne şeýle bir pikir var. Mukaddes ruhnama diýlenni bu bir bütewlik kitaby. Häzir bu mukaddes kitaplar dünýä halklarynyň dillerine terjime edilýär. Dünýäde 100 türlük halk ýaşaýar. Olaryň ýüzleriniň rengi, dilleri, egin eşikleri üýtgeşik, ýöne, pikir edişleri, duýuşlary bir. Namys ar hemme halkda da bir, wepalyk, mertlik hemşeýle. Ruhnama milletiň ýüregine, aňyny täsir edip biljek pikir ünnewi özüne jemleýär. Hut şoň üçinem bütün dünýä mukaddes ruhnamany gyzyklanyp okaýar. Töweleme, gatgowy. Gördüňizmi? Ruhnamany okan her bir adam täzeçe pikir etmäni öwrenýär. Bu bolsa durmuşda iň bir wajyp zatlaryň biri. Berekella bibijan, oturay. Mugallim mümkünmi? Mümkündir, Muhammed Guleýew. Men mugallim mukaddes ruhnama seýu hakynda kitap diýip düşünýär. Mugallim, sebäbi hemme zat seýgüden başlanýar. Watanyny söýmeseň, onu gorap bolmaýar. Onu ösürip berkitip bolmaýar. Atenäni söýmeseň, watanyňam söýüp bilmersiň. Biz atenemizi, ojagymyzy, bir-birimizi öz ýakyn ýarymyzy söýüp, bütün watanymyzy söýüp bileriz. Berekella Muhammed Guleýew. Sen diýsen oňat pikirler aýtdyň. Sag ol. Ine gördüňizmi okuwçylar? Mukaddes ruhnama adamlarda görnähili pikir duýgulary döredýär. Onuň gymmatlygam hut şonnadyr. Gözi saparna başla görýän. Ursat berseňiz 2 sany okuşuňyz alyp gideňle. Oýun goýan bayramçyla ýetişdirmeli. Ruhsatdyr Gurban aga. Haýta okuwçylar gerek. Maňa Bibijan bilen ol nime? Meli Qoşmuradow. Ay garaz. Zöhre tagy gerek-de. Bolya gözi saparna sag ol. Bolya. Ýaşy. Çağılar. Men size öň ýa tutmaly sözüňizi paýlapdym.
Yaptınız mı? Öğreniniz değil mi? Onu hedir başlayaz. Yer oğlanlar, siz ne hilin? Öğreniniz mi sözünüzü? Onu hedir tayin olsanız başlayaz. Tayin olup durun. Çabuklu var. Sen mi yerden emişlen? Okuğum var. Okuğum olmaz. Uğratana. Seyredin, endi iştat yok gerek, seyredin. Üstlerin, seyredin. Ne? Selam aleyküm Kurban ağa. Ve aleykümselam. Ne ayıp beyler? Ay, hervetler. Ağırma varım. Var olun, evde marmağın. Kurban ağa benim doğmamadan bir atlar çıkacak mıydı? Ay, şu tijense bulmanam duracak der. Bolor Kurban ağa. Hiç kim eredin uğrunda arşit olan o ağırın. Gayret edin. Yaşlara salam. Salam. Tu öyle mi? Yere o koçum. Bir atlar oluyor mu? Tayarla öğret kaka. Hani bu gözol kıyılığın içinde haytetin dökren? Ha? Ne kaka? Şu iz. Ha. Tu öyle mi? Dökre diysen dökre kene bu kıyıl. Öde aman ağını sarı medya uğrayın. Nerede olsa da son kıydı olmalılar. Familya zamanı var da kaka. Şeyle asıl. Ana varyan mı? Kakan bir hallerdir. Deri utanyandır. Tu öyle mi? Dökrana saylap bilipsin dangar. Maysa gelin. Bir de hiç tat gerek gel. Vay gülüm içim. Şeyden bana çekinmeyen de iyi biçim oturun. Çekinmez ne hemen olsa getiriverin. Selamun aleyküm. Saman ellin mece? Vay Tahircan. Oğlum geliptir ha. Sana döneyin. Geldin mi balam? Oğulcuğum. Ullu kan oğlunu kucaklap ayarlan arasını utanırıp durmadı. Üyürmeğe aladasın et kıyıp. Şonu neyse. Tahir kulağa. Ne amay? Dırvın ki yerine. Otursana senem, hemme dadın arasında. Emra, ol Koçmurat köpekten satacak olya diyen gurrun kulağıma değdi oluyor ol doğru mu? Doğru berdi Sapayev. Akıl atılacaklar der. Hey, olar atamır satarlar mı? Atı söylemek gerek. Düşünmek gerek. Koçmurad'ın kellesinde dine pul. Aslında ol bizim bereket dayıkan birleşimin atı ahırı. Onsoğum olatın ne edip on eline çöndüğü belli de. Her edip yetip edip permeyen gözünün başına aylap, haramlık bilen edileni hiç mi kaydı yani? Menem şun pikir ediyen. Dine yıkı varat barı da değil. On başka dediğin etmişlerken yani. Hani ben yaşlılar bilene mahtatlaş göreyim. Yönü köpek dağı ovadan çıkarmalılar. Düşündün mü? Men size yaşlığımda bolan bir vakany görürüm vereyim. Men o wagtlar baydak ýaly gelinim. Bizim Garagöz atly gowy atymyz bardy. Men adamym durdy, öktü seýsdi. Ine şu Hemrajanyň kakasy bilen ikisi seýsçilik ederdiler. Benneleri atsız ýaşaýyş ýok ýaly. Wah, ýöne uruş turdy da durdu candan ayrı düşeydim. Kısmattır da. Durdu uruştan qaydyp gelmedi. Onsoň at janagör bile ýeki galy bermeli bolduk. Şey dip iki ýalyňyz bolup ýaşaýardyk.
islemesem de ata seyretmekde durduğum orunu tutup bilmedim. Aycan ene, sizin eme atı görüşünüz aydar diyer yallal. Hemracan, oğlum, hey atı görmeyenim bir Türkmen nomi. Hova balalarım, ine birdenim ilhinç bir betbahtlık bolly. Yer titredi, bütün ova vayran molly. Menem ketek astınna galdım. Şonnu men dadıma şol qara göz yetşeydi. Ayakları bilen yerip yaşap men nerdedik bütün ulukdaki adamlara duydurdu. Ine şol qara göz sebeplem men sizin aranızda şu yaktı cahanna yaşap yörün. Ha! Hop! Teredin ay, tahire teredin. Hey, bulara at bolsa bol ya da. Yörün onu, mergen ağan yanına varalım. Ha! Hop! Hey! Hop! Ha! Hop! Esselamu aleyküm mergen ağa. Aleykümselam. Hala hwal neçek? Tüleme şükür goğdur. Gelin. Ha! Hop! Vay o ne? Hava! Oğlanlar, 10 milyon oturansı men atım. Hayır bolsa, on at bakarı. At çapar diysene. At bakar deydim hemen sana. Eğer at sen kolyan olsa, minne görköz gayratıны. Doğru da valla, görköz gayratıны. Näme görköz men? Görköz örün. Hı! Çu. Aho Malik, bundan ömür oyun mu mi? Değerlin köreşegimin şali şovur yerde aylap durdu. Näme William? Men üstümden gülür müň? Men üstümden William. Näme dursun, ayırsanızla olur. Urşmasanızla. Ana o betedim. Hani koş burada ağa da öyle. Hey, ediyanın näme? Bezedim. Hey, sen sapık tuvarcık. Kettinden aşağı ya Allah. Sen kimleri garyanın bilýän mi necip? He, senden doğruyan. Koç bırak. Ayrılyan tamam. He, sapık tuvarcık. Senem mi yerdemi? Hocayını garyan. Ben tabi yelganıram o. Yelganıra temervet var. Uyur çağıran yakasını. Oho! Çonoglok meyilip çağılın arasında tüsüşüp durmağa. Oyun mu yıkılın dedi? Toba. Bolşunuz zağ ne etiniz? Koyu varın. Gümünüz çekin şu yerden. Yekeceğinizden görmeyin. Arın, gümünün. Şu yerden bağırıyını duran. Dağ duvarı ustadı birliğini de görmeyin. Hey, terkel. Hey, bir hep bediytenim. Ödün olmadan hemişe şeyle olur. Min maşina. Ulanıp olmadık diytenim.
Beydi paydaşıp nire var yani? İyilik midir? Açsınat, ne mollu? Bir de şu Koçmurat adam işi ol ya. Sen ne işin var şu Koçmurat bile? Ola bir pulun ulu. Başarsa bir kızım kumdan pul yatacak. Ondan neyme tama etmek bolar şeyli adamda? Onun doğru. Hut şonun üçünem atımız köpetler satsak bolyadı. At onkuy. Neyemezse şu ne derdi? Senden beyl ala davoya. Köpetler milletin söğütünü kazanan bedövümüz ahire. Ol ovamızın avrayı yüzü. Yok onu sattırıp olmaz. Oğul fikir etmeli kenine. Aslında olat şu tetelli adam eline ne edip düştü? Aslaten şeyli adamın şereketini neymiş diyenini düşünüp bilemem. Yaran okma, taşla. Başka işe geç. Ay koy sana bir derek gurrun etmesene. Sen bilyen nelsin o şu yerde köpetler için işlep yörünme? Yerin öğün direği şolat köpetler değil. Bara başka datlar mı? Hut heyetimin üyesini itiraf atkanatına çağırdı. Neyemeye baran o? Men köpetler nerede olsa şu yerde de olur. Hey ne bileyim ne? Bilme, yönü men diyenim olur. Köpetdağım, sen näme beýle tolunýan? Köşeş. Han rahatlan. Men seni sattırman. Bilip boy sattırman. Kim var? Men Tahir. Tahir? Sen bu vakit birden hem işlep yordun. Tahircan? Hani beylik durmadan neyem olanaydı? Kim sen koğunun ödeydi? Hani yürü bakalım. Hani geç, oturuver şu yerde. Ya Allah. Ha. Sadece iç al. Merana, at söyleyen adam, onu ziyan yetirip bilir mi? Atı söyleyen hak bolsa, onu hiç adam ziyan yetirip bilmez. Benim şeyle fikir ediyen. Yönüşü, Koçmurat, neyem için Köpetdağı satsak olyaka? Satsak olya? Şu Köpetdağı mı? Ho. Şey deydin, bir dövür bollu Tahircan. Atlanmadı, yete tavşırıp başladılar. Onları harladılar. Onun ağrayını kaçırdılar. Atxanalarımı boşap halde. Hak olsarımız, büyük serdarımız dağıtmada yetişeydi. Yoksa yok bolup, tükönüp gidecek ekeni. Sağ olsun, ömrü dok bolsun. Yine şu Koçmurat diyali hartı dünyalar bir de arada oya. Herkes öz başarayan kâr bilen işlep yörse boğul. Pulu kılıp at harlamak katyanmışlık. Asliyetin ne? At dileyen canavar keramattır. Olur ürünlerinden sonra ruhları yıllıdır öyle. Ana, asmandaki yıldızın kevyerine seni seyretsen, ata mengle yaptırırlar. O ne et beyle olyara, Merana?
Aslında da atlar ol asmanın inen jene görünür de. Onu asman atları deyip yönü yerden aydılan oğa. Yankaydışım yali olur ölünlerinden soňam yıllara yugurulup hol asman genişliğine orun tapyalar. Himmatlarım şeyle mi? O himmatlarım şeyle. Köpet dağım şeyle olur mu ka? O köpet dağım şeyle olur. Sebe atlar keramattır. He, yadıma düştü. Beyikler darmadın bedev rivayet eserine haçanla Allah Teala adamları dünyanın baylarının paylarına Türkmen birjikde şu helenmen bedev tayla valada. Sonra sol rivayetin son ketirleri şeyle utarıyor. Türkmen alli yeke bedev at bilen hem asmanın sağlığın hem zeminin sağlığın. Ana, gördün mü? Hak aydılan. Bedev hem asmanın şahı hem zeminin şahı. Ançağalar. Her kim öz gedegini aytmaly sözlüňiz taýarlaň. Hay, ne bileyin. Sen bu bolşun bilene senden tahir bolmaz. Sen bizi ýumsakal edämesen ýaxşydyr. Gurban ağa, şu yaşta qyýs töýmek başarmada garagy çykdyn. Han onda näme? Taýar bolsaňyz, sinaşyp göreliň. Han başla. Ey Tahircan, ışığın yolu qatı muşoqqat yol bolar. Bu yollu renci muşoqqat köp görülse gerek. Ança aşıklar ış gelinen da dedik geçtiler. Boljak. Ýöne intigim birazcık zarinrak. Han sen otur. Han Tahir sen. Bolani, ayt sözüňi. Sözüňi ayt. Dehrecan, gel bu yerde ağlaşıp gamgyn olup oturmaly baga seýleg deli. Ey, näde diýäň bolanok. Ya, bu sözler yürekden çykmaly, yürekden. Ana şeýlerek. Dehrecan. Bir yerde beýdip durmaly. He? Düşdüňmi? Dehrecan, gel bu yerde ağlaşıp gamgyn olup oturmaly baga seýleg deli. Yuwaşrak çağılar. Yuwaşrak bolsaňyzlar. Sen nenem bir arty çykarmy? Düşeňme. Maskara etdiň de. Urban ağa, belkem men diýnes börün. Be. Tahirjan sen. Oňaram ka. Diýnes börmel Urban ağa. Adamam Tahir. Ay, sen şu Tahir'in keşfini hükmanı uğraymalı. Hani, geç. Hani diýnes göreli. Salam Bekki. Tahir, öýe barýan bolsaň meni ýanyma. Hello Bekki, arma bori. Bar ol, özüňe marma. Nädeňo, toýuň olaýlaşamy? Ýa-da Zöhrü Tahir oýunyny Tahir'e Zöhrü vermeýisleri ýaly. Sen kim ulugokmy? Ay geneme, o döwür başga, bu döwür başga. Esasat biz aýda bilen bir-birimize ýaky. Bizim özümizde olan anamızın öňüne hiç kim döwet bolup bilmez. Onu toýa taýinlen bermeliler. Be, hükman taýinlen. Köpet dağım şoňa çenli gaty bolup seýse görek. Köpet dağım dama seýslidir. Näme?
aynan gucacın al köpet dağılı getirmek var mı? Ay bilip olmaz. Oğlum hıyarımda yok der. Ay dangar gürrüğüm olmaz. Aha, han mektepte oyun oynamışsınız diye eşittimdi. Havu, sol Zöhrü Tahir oyununa häzir soňusynny işleýär. Görködüňi de çağırarsın da. Yokman. Ýöne ködüň geläými? Aynanam ýanyň bilen alyp gel. Soň bilen ho, soň bilen barjak. Hawu. Hani gel ver kani. Ine eddir süýerik gelip durarsyň. Beýlägem seredersiň. Hem ýerini ýatdan çykarma. Hani ýahrula berip gelin. İkiňizden paçaň buýrugyny taýar bolup durun. Naýdan özüň biriktirin. Aha, duruverin. Hani? Hem ýa taýynmy? Düşünipmi? Düşünipli. Häzir başlaýas. Hani, aljarman ro. Bolýar. Onda näme? Başladyk. Saklanın, Tahir sannyga salyp onu derýä taşlaň. Ey Tahircan, merdana bolun. Ömrüm tamam bolýança men senden geçmerin. Äkidin. Berekella. Hemmeňizde berekella. Indi bizim wagtymyz utardy. Hemmeňiz sapaklaňyza baraýyn. Salam okuwçylar. Salam. Oturaýyn. Tahir yok geldi. Ya ol yaran okmuka. Vay, ol Tahir sanlykda men häzir. Näme boldy Goçmuradov? Zöhrejan Tahir sanlykda galdyrdyr. Şu an şol ýadyna düşdiler. Dirim kägizi. Tahir, sen dirimi? Siz meni ýatdan çykaryp gidipsiňiz da. Dir bolsaň bolýala. Mollany petin Zöhrü Tahir'in bizim ýaşymyzda bolumka. Elbetde. Ýöne olaryň döwrüne synaglar köp bolupdyr. Seýu synasyz bolýamka. Tahir! Tahir! Köpet dağılıp barýarlar. Bol çaltyrak. Biýujan, men gideýin. Alyp barýarlar. Hany ýörenno. Bol çaltyrak. Sür! Çu! Barata güýjüňe ýeten okmy emildi tek geler diýdäni. Durun! Atyny hemen horlaýaňyz. Getiriň onu maňa. Aýrylyň. Hadi köşeş, köşeş. Näme ho, bu adamlar sensiz oňurmazlar edem. Köpet dağ meni diýen etmez. Haňa bir derekkere kompor diýsen. Eýerni bir aýyrsaň lan ho, baryňyň emilsinlesedim. Hanil kürmindireli, soň aýrarsa aýrylyň. Bol ho çaltyrak, bol! Men wagtym ýok. Çu! Çu! Tutun onu! Oho, yetýände seridiň aň! Seňur! Ana aman kırıp dursunuz! Barın! Yetimi yüzünden alıp gelin onu! Hey beýlede bir mafkaraçylyk bolmy. Oy, ma pikirine geljek atmışy. Häzir barıp gürleşäýäs.
Koçmurat, inicigim sağlık mıdır? Salamu aleyküm yaşlılar. Aleykümselam. Eygilik mi beri? Eygilik bolsa bir şey edip gelecek mi? Sen kakan ovan sinne ingor thilan yana adamdi. Gel inni on doğması şeyli işe daimeli midir? Düşnüklere aytsanız lan yaşlılar. Sidin jagoyur yali men näme iş edipdirin? Köpet dağı birine beriyemisin diye eşittik. Satya diyenen murrun var. Kim onu size aytyan? Hemmeler. Bütün ovay diye han oğul. Men onu satamam hov yaşlılar. Men onu maşini çalışyana. Bir demire keramat sahyanatımı salşayyan mı? Ha näme? Atmen ki hakkım var. İtlenim etçik. Bu. Tapyan vurun. Senne namus var mı Koçmurat? Salamu aleyküm. Koçmurat ağa, sizi yakimliğe çağırıyorlar. Häzir barýan. Men üçün atdan edildi at yok. Bilýärmiň men köpet dağım. Sen men üçün hemme de atdan edil. Men seni hiç kime vermen köpet dağım. Görýäňa, atam mat bilen ottur kakamam. Menim ömrümün ahyryna çenli at bilen bolarym. Söz berýän. Näher kynçylyk bolsa boluversin. Sonda da men atlarga görärüm. Dur! Beylek geçmek bolanok. Näme üçin? Prezident Ruhawat etrafına duşuğa var ya. Duşuğa var ya diýdiňmi? Hawa. Prezident bilen urleşip bolmanmy ka? Näme üçin? Men prezidentimde aýtjak zatym bar. Köpet dağı satjak bolýarlara. Köpet dağı diýäniň şumy? Hawa, ine şumy duran atym da. Be, öde oğudana tekeni. Ödün kümü? Yok, alıp bastım. Näme? Alıp bastım. Dur! Dur diýen sana! Dur! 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 Kay diýdiňa? Nire var ýan? Dur! Yaşyt, bir atın bilen gelmelilikini. Ağam, men şu atym üçin prezidentimizden haýyş etmäge geldim. Haýyşyň orta maňa aýdyber. Men onu... Ine şu köpet dağım satjak bolýarlar. Atamyr satdylarmy? Sattyrmasaňyz lan. Bat nireden? Bereke doğsun. Oğudan atın var. Haýyş edýän. Soňuny alyp bolmanmy ka? Han sen maňa adyň aýt. Tahir Muhammeduliýew, 2-nji orta mektepden. Men seni hiç kime vermem köpet dağım. Yer. Oh, nirde boldun ho sen Tahir? Gözlemedik yerimiz kalmadı. Kakyňym gözlüye, ejeňim gözlüye, hemmemiz gözlüye seni. Näme yine urrat olum Mergen ağa? Sen köpet dağın halas boldy oğlum. Sen nirelerde gelip gördün? Düşünüklere ağa dep aýtsaňyz Mergen ağa.
Biler bolsaň, Goşmuradın ähli pısı buzurluklarının üstü açıldı. Atlar dövlet hayrına geçti. Inni sen köpet dağınam, Dayhan birleşimizin atı oldu. Bu hakikat mi Mergen ağa? Hakikat o. Hey! Hey karakol değil. İne basım oku tarar. Ondan her kim öd yol bile gider. Kim olayam diyordu o diye. Moğolum olasım eliye tahir. Çağaları bilim mersem, öğretsem diye. Sen onu mektepte galip işlevermeli. Güzel muallimani halife tutunna işlever. İkili iş tecrübesini toplarsın aman okuğa gidersin. Menim ardığım şoda. Tecrübe toplap okuğa girsen, on tesiri ötüsük olya. Tahir, sen kim olaysam diye. Men maksadım beyvican. Ömrümü ahal tekatlarına bağışlamağı yüreğime duydum. Vay, kovduğunu ardığın hasıl olsun. Yadıma düşeyemi. Bir çağa kalk, şol ağacın sayesinde oynardı. Havu, şoyerik ovan ehli çağaları yüşürdüler. Ayrılın oğlum, ayrılın, at gelir, ayrılın, ayrılın oğlum, ayrılın. Brrr. Yivcan, gelmem sen atamın burayın. Neme? Gelmen, men sen akıdayın. Nere? Daşı. Yok, men daşı gıçıktın. Bolya, daşı akıcak değil, men seni öldüreyim, zakıdayın. Uy, Bolya. Çuu! He he he! Çuu! Ayrılın oğlum, ayrılın! At gelir, ayrılın! Çuu! He he! Çuu! Ayrılın oğlum! Neme oğlum beyvican? Bir daha da yadıma düştü sen. Tahir, sen bolşun gülkünçler. Tahir, yürü şu ağacın yanına varalım. Yürü. Yarım firana gelmiş, taşları defe defe, yüreğimden eylesin, ömürler yara gitse. Yüreğimden eylesin, ömürler yara gitse. Ak bulut lemmer lemmer, saçılmışmış ki enver. Yarın saçan men bolap, oynar delice yeller. Can kalmadı ciğerde, yarın bir nazar etse. Yarın derdi bir etse, menimki iki etse. Dünya aşkı yardadır, insan aşkı yardadır. Hirana gelmiş yaram, demir okum yaydadır. Hirana gelmiş yaram, demir okum yaydadır. Sallanıp gel yer yaram, yer batı ata ata. Cahanı para verdim, kara başımı üstü. Su akar çeşme bolor,
Tüyü kereşme bolar Yarım bir poso verse Zakından geçte bolar Yarım bir poso verse Zakından geçte bolar Zakından geçte Tolunyan Bırak tolunmanım durumu. Hani? Artistler? Neydi? Tayin mi men? Men yine bir gedek tavsiyen hemmengde. Tolgun mollel, hoguluk mollel. Men Tomusa sulan arasında bolçuk. Bolya mı? Bolya. Evet. Ey şadadagy, ulak goýunmoýsa Peterdaryň sözüne. Aýdyryň. Adylsa bu pelaket aşyklan gaşyny alyp baryň. Olar günäsini geçtiler bolmasy öllük diýdi. Aşıklara sütem kıllım, humay wagtym yere çallım, günäkärem bugün millim, gellim zöhre canım sana. Baba Xan yer oğulşayam, bugün anında gedayam, täze tağtımdan jydayam, gellim zöhre canım sana. Sana ata diýmege de dilim maranok. Şalygyňda nice işler gaýyrdyň. Ne gün sallyň aşyklaryň başyna. Yarım meni yardan ayırdın. Rehmetmedin gözden akan yaşıma. Zöhre diyer, şa eşittin bu sözüm. Bu sebepten zahpıranır gül yüzüm. Tennen başın alın, görmesin gözüm. Barın eltin Adıl Şan'ın karşına. Tahir kuduyum, eşit sana arzım var. Bennemen başımna azad eylegin. Başın allım, başım vermek karzım var. Ötkül günahimni azad eylegin. Zöhre ötünün sallı yadına. Meni yakar ol sütömnün oduna. Rıva görme men azal vadına. Gel oğlum sen meni azad eylegin. Ey Zöhrecan, gel atan, günäsin öteli. Ol bize veren ağır sütömlerine künüp, inni öz başını azad eylemeni soruya. Sen ötsöň, menem ötermen, Tahircan. Yör. Aşkın oku yıllarım yaye elim koşurdur. Mecnun bolup delirep köyün kara güllerim. Allah yerin yafana bir aşka düşünür. Ceyhun bolup delirep köyün kara güllerim. Allah yerin yafana bir aşka düşünür. Ceyhun
Mecnun bolup delirep Tüyün kara gözlerim Tüyün durnadı yağma Tüyün altın gülürdü Bağıtına musal olsun Deri fikir kıyılırdı Dünyelele dardolar Atar günler Kutlayan. Sağ olun. Sağ olun. Kızıklı. Kutlayan Tahir. Ine al, toy çakılgı. Aile bilen durmuş toyunu tutuyor. Oo, kutlu oldun. Nedip o dokman var. Yürü aynı, gidelim. Bar. Kurban ağa ulu hüvvet bilen teriptik. Sağ olun. Çok sağ olun. Berekelle Kurban ağa. Kutlayan. Sağ olun. Kurban ağa. Oy, oy. Berekella yigitler, berekella. Oğuz kış ettin öyle. Oturun adamlar, oturun. Hormatly adamlar, men size bir hoş habar getiresim gelýär. Bu habar esatanan biziň ýaşlarymyza degişli. Ine bugün biziň mektebimize toýumuzy gutlamagy welayatdan wekil gelipdir. Hormatly myhman baş üstüne. Hormatly adamlar, men şuňky dabarada mektep tamamlayan ýaşlar utlayan. Olaryň hemmesine ak ýol arzu edýän. Her bir adamyň öz arzu hyýaly bar. Goý şol arzuwlaryňyz hasyl bolup, watany wepal ýaşlar bolun. Inedil şoň ýerde arzu etýän ýaşlaryň birde siziň araňyzda bar. Oňa Tahir Muhammed Guliýew diýerler. Onun Türkmen atlarına bolan söýgüsi, ihlasy bizi diýsen begendirdi. Biz Tahir Muhammed Guliýewiň ata bolan ihlasyny gözegine tutup, onu söýgülatdy köpetdäg bilen Aşgabatda geçiriljek bayramçylyk at çapşyna çagyrýar. Hormatly adamlar, men häzir şol bayramçylygyň çakyl hatyny Tahir oşurmakçy. Kutlayan. Ine bu bolsa nurana kümüştew, gaýryrenkli bedew. İnçeden uzyň boýly edir keyip aşygýan diýip tariflenýän ören görmekli kelle tutuşy. Bu täsir gudratyň her bir dagan ýerinden gydylýan kudret türkmen topragyna dörenligine halbyň anatdyp ruhum beýgelýär. Gelindi herki ýarşa usuljak bedewler bilen tanışaryk. Birinji belgide Köýlü dag melat köýsü dagende goşular ýatdyryp etdiler. Köpetdäg bilen Tahir jana birinji gardy ötjekdim bol arman piçaga alaýdym da. Onu häzir dilek etdiňem bolar aýjanyny. Sen dilegem kabul bolýar ahyry. Kabul bolsa oglum birinjilik arzu edýän. Aýdanyň elden aýjanyny. Ine aýdanyň ýola düşdiler. Häzir ýarşy gömüri köpetdäg çekip barýar. O ideýanyň köýlü dag barýar. Köpetdäg. Kandyrsana. Bolup oturşyň näme ýöregini ýel alsana. Beýbijan, kimden görejek? Tahir, o näde bilýän? Ýüregim tugýar. Şu tüýünmeýän bedewleriň gözi türkmeniň ýaşyl begreti ýaýlaryny tetgaýlap uçýan bu şürk min bähtlesini dowam etdirýärler. Tahirjan, ýüregiňizi eliňize almasaňyz da oturun. Ine de atlar dogry ýola düşdiler. Köpetdägim. Gayret et balam.
Häzir ýarşy öňüni köpet dağa çekip gelýär. Köpet dağım! Köpet dağım! Ine de belli haradan birinci vurup köpet dağa geçýär. Hey, Tahircan! Yedim ola! Bedegi sen tomoşalı toylaryň, oýnap, döwürlerde arman oýmadyň, ýyldyk kysyrı ýandyrıp boýulyp toýnagyň tebil takyp arşyň aýny bedew. Döwüş güni pedawatlar çapylar, gök gümmürde ahman demin gapylar, teper gapar artdan bolup topular, bas vermez üstemu, darly bedew. Berekella Tahircan, kutlayan. Sağ olun. Al Tahircan, beyik ferdarımızdan soğuk. Sağ olsun beyik ferdarım.